Geçen ýylyň soňky 2 gününe Türkmenawatdaky sowda merkezlerine alyk harytlarynyň bahalary gymmatladyldy. Daşary ýurtdan getirilen we odal 18 manatdan bolan towuk gutlary döwlet dukanlaryna 30 manatdan we ondan hem ýokary bahalardan satyldy diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. 30-31-nji dekabr günleri etin kilogramy odal ortasy 30 manat bolanlygyndan hiline laýyklykda 70 manada senli ýokarlandy. Aýdylmagyna görä 2019-njy ýylyň soňky 2 gününe balyk bahalary hem gymmatladyldy. Kepir balyklarynyň kilogramy öň 35 manatdy. Emma ol bayramçylyk satsagyny bedeýän adamlara 60 manatdan düşdi. Odal 1 kilogramy 50 manatdan satylan lakka balyklarynyň kilogramy ýöneköy maskallara 80 manatdan düşdi diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Şeýle dol süýjük kökü önümleriniň tortlaryň bahalarynyň ýylyň soňky 2 gününde azyndan 30% gymmatlandygyny habar berdi. Maru vilayatynyň ady önümleri 30-njy dekabrda gymmatlady. Kilogramy 18 manatdan satylan bananyň bahasy 40 manada çykdy. Üzümüň kilogramy 5 manatdan 20 manada çykdy. Beýlek bögönümler 3,5 metre gymmatlady. 20 manatdan satylan arasaragy 27 manada çykdy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Şeýle de marda hindi uşunyň etiniň her kilogramynyň 50 manada çykanlygy, sudak balygynyň kilogramynyň 30 manatdan satlanlygy habar berilýär. Bu gymmatlaşyk bayramçylyk sebäpli. Bayramçylyk geçdi hemme zat öňkü narhyna gaýdyp geler öýtdik. Emma soňky 2 günne bahasy arzanlayan zat görnenok. Narhlar şol ýokarlanan ýerine galjaga meňdeýär diýip bazarda kaljylaryň biri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ýaşaýjylaryň köpüsi bu gymmatlaşygy hem bayramçylyk hem de aýlyklaryň ýyl başyndan 10% ýokarlanmagy bilen baglanyşdyrýar. Türkmenbaşy we Newtag şäherleriniň sowda merkezlerine ýylyň soňky 2 gününe alyjy adaty günlerdäkiden aşa kän boldy we bu ýagdaý haryt ýetmezçiligine alyp geldi. Çörek we et önümleri günüň ikinji ýarymyna tapdyrmady. 31-nji dekabr günü öýlen ýerli wagt bilen sagat 2-den soň pomidoryň 1 kilogramy gök bazarda 12 manatdan alyp bolsa beýleki bazarlarda 14 manatdan satdylar.